Pomidor öte soçnoy. Assalamu alaikum diýkan fermerler. Bugün biz Aralar rayonundagy Yusupov ayıl ökmetinde turabız. Bugün 23 iyun 2022 ýyl. Bu ýakda Sirajdin ekanyň poliýasy Yusuf degen pomidorusyny tikken. Buýrusa diýkandar razy. Hazyrky günde uje 3-nji terimiň aldyna turat. Buga çeýinki tergende uşul 18 sotuk жерden 450 kilogram, приблизительно 450 kilogramdan terdi. Buýrusa dagı köýle teret. Bir tüp pomidordan buga çeýin tergende 9 minimum 9 kilogramdan jogary, minimum 9 kilogramdan jogary üzüp atышат. Bul uruktu bizde kança ýyldan beri tigesiz? 3-4 ýyldan beri tigişet. Bul jerde ataýyn uşul ziyankeşlerge karşı, misaly tuta absolutga karşı ataýyn köpelekler koýulgan. Bu jerde körseňizler pomidorda hiç kanday paka oorunun belgileri jok. Pomidorlar bolsa minimum 160-200 gramga çeýin çygyp atat hazırky günde. Pomidor öte soçnoy, dağımdуу, wesi 160 gramdaga приблизительно 160 gram çygyp kalat. Agrovet Asia bul Enzazaden kompaniýasynyň Kırgızstandagy ofitsialny distribütory. Bizdin magazinler Kırgızstanyň 7 oblastynda teň bar. Oblast şaharlarynda bar. Oşonuň içinde Aravan rayonu Möme Jemiş mazarynyň bet maňdaýynda jaýlaşgan.